yine de men gynansak da şol taparykly halma söýün farada ýene gurrun etmeli bolýar. Inha özüňizden bilýän taňyz köpüýüňiz şolaň gepleşiklerine täýin edýän bolsaňyz. Ýaňy ýakynna ana taparykly bilen Halmurad agaň şo topory ýa-da şo ikisiniň birleşigi da daşary ýurtda oppozision hökümet döretmek barada ideýa bilen çykyş etdiler. Şoňa bagşlagan bir näçe gepleşik etdiler. Bu näme aňlady? Türkmenistanyň daşary ýurtdaky oppozision guramalarynyň adyndan daşary ýurtdaky türkmen hökümetini döretmek planyny aňlady. Şonu elan edýärler. Ne soraw ýa-da çykýar. O hökümetem, şolaň döretjek şu daşary ýurtdaky hökümeti geljekde birden mümkinçilik bolan ýagdaýynda Türkmenistanyň içine barıp häkimeti ede almaly. Oňa kim ýetýärlik berdi bulara? Milyonlarça halka ýetýärlik berdi. Ýa şu taýdaky oppozisionerler ýetýärlik berdim şoňa. Kim olara ýetýärlik berdi? Türkmenistanyň halkynyň adyndan iki tane adam bolup elan edýärler. Inha biz daşary ýurtda Türkmenistanyň oppozision hökümetini döretjek geljekde de biz ýurda ýolbaşçylyk etjek ýurdun içine baryp. Eýsem şu plany öz döwründe 2000-nji ýylyň noýabrynda Baris Şihmuradowyň topory şonu etjek bolmadymy näme?